Indi yetkinjeklik döwrü ýaman näil döwür diýsene. Köp zat ýitirip biljek döwrüňem, köp zat gazanyp biljek döwrüňem. Dogry urup durursaň da, Qur'an Azar Azizowyň bir goşgusy bar, yetkinjek diýip. Öňküsine görä üýtgeşik dünýä, näme şundur dünýäň öňküligi ýok. Ol özünden uly bolmak isleýär, öz ýaşyndan uly bolup bilenok. Görýän düşlerem öňkülerde söýüşen gyzlary bardy bir çene, ol ýoş-ýoşdan düşünüp barýar gelinden gyzlaryň gözelligine. Bir täsin täzelik gurşaýar ony. Ol häzirden görjek bolýar geljegin, howlaýar, ullaň ýyzyna düşýär, geýýär ul doganyň penjegin. Urusly kinolar ýat bolly oňa ýadyna düşeni oýun kepderi. Asygy oduny goýberen oklar 16 ýaşyna ýetmedikleri. Ýigitliň kapsyny kakýar ol, açan oklar wagt etmeli, itmeli, itse de bu gapa goýberen oklar 18 ýaşyna ýetmedikleri. Öýe gelýär urunýar ol kiýan kakasy geň galar. How keýpin ýokly. Men ullakan adam bolosum gelýär. Näme üçin meni goýberen oklar. Şoňalak inni 50-nji 60-njy ýyllarda ýazylan goşgy häzirki yetkinjekler üçinem azda käne gaty tapawul däl. Demek yetkinjeklik diýilen zat ol biologiski bolup duran zat, ol bolaýmaly zat. Ýöne, ýani tebigatyň bir bölegi. Dogry-da? Tebigatyň bir bölegi bolan ýöne biz problemany näme üçin ýaşaýas? Yetkinjeklik döwle çağı bilen. Ýa ol ilkinji başdan geçýär ony. O duýgular ilkinji başdan geçýär. Ol haga gidip oýnap beren adam bir ýyl birden bar nastyýany ýükek diýär. İçinde tupan turýar, ot turýar, zat diýär, her hili. Ne başga bir goşuk bar. Durdum Holt Gurbanowyň Ýigdekçe diýen goşuk. Murtuň ýan garalypdyr, ışığa düşmek jepadyr, geçer ýaşyl tomus geçer bahym geler dekabr. Ýuka köýnek gyzar şondan çykar ýaşyl begresli, atyrysly şo gözelliň ýürekleri höwesli. Seniň morza ýüregiňde tupan turar, gaý turar, söýgüden püýre-püýr ýüregiň söýýän sözüni gaýtalar. Bahym geçer gazaply ışgowly bolsaň ýaza sen, diňe ýazda duşup birsiň ýuka köýnek ýara sen. Şalygyna berer fevral, martyň maýyl pasyna ýazlar geler, gyzlar güler seniň gara murtuňa. Köýneklerini deşek bolýar gözelleriň mämesi seniň üçin diňe ışykdyr bu dünýäniň manysy. Ýene syňlarsyň sen gyzlaň ýuka köýnegini. Tärin tapman, nakatmanyň, tärin tapman söýmegiň diýip. Indi şuňal goşuklar bar bolsa, yetkinjekler bilen baglanşykly, ýigdekçiler bilen baglanşykly. Eýam garmanalyny ol näil diýen, gyza garşy eýam duýgular dörep başlaýar, eýdiýä, beýdiýä. Menne käwat yetkinjek okuşdan görýänler, okuýarlar bularlar. Arada birine soradym, birinji kurs şu wagtda, öbür kitap okuýar, bir podcastlar dinleýär, bir menden, Muhammadjan diýen, sen ýaşyňda diýen, men owo, menne bar IQ'm bar diýen, men sanzyk diýjek gel. Ýöne menne motivasiýa ýokdy diýen, men kellemde diňe gyzlar aýlyp durýar diýen, ýani Hudaýa şükür aýamyz gyşyp gasmadyk ýöne bir garmon bar, alyp barýarda. Sen motivasiýaň näme diýip soraýandan mundan. Olam näme diýär? Mollum men motivasiýam diýär, sen bolup ýörşüň diýdi-de. Menem bir wagda bir buýsanjak ýaly boldum. O näme diýenim boldy diýdim-de. Sen ne köp zatdan iza galypsyň diýär. Men ne sen ýalňyşdan gaýtalamajak bolup men şo motivasiýam şo diýdi ola. Ozan 40 ýaşdan soň sen ne 40 ýaşdan soň sen biznes etjek bolup ýördiň, onu etjek bolup ýördiň. O redaksiýa ýola goýjak bolup ýördiň, bir tüýlen ojuk zatlar etjek bolup ýördiň ýa-da. Onu men näme üçin diýär? Şu senge diýen işleň aslında kiçijik zatlar diýär. Men näme üçin 40 ýaşmaşyl garaşmaly bolýar? Men ýa etjek şonu. Ondan soň men motivasiýam şo diýdi bulay. Ýani garmonlar ol aýlanar durur diýär. Onu men inkar ediljek gelle. Ýöne diýär, men öz durmuşymy gurjak bolsam diýär, men öz gurjak maşgalam üçin, gowy kaka boljak bolsam, gowy adam, gowy är boljak bolsam diýär, men onu okamaly ýa. Menem diýdim, sen kabutta urunup kişeleni ýaly diýdim. Tuğulum en atan ýaman gowy ýerlepdirdim. Şo 10 ýaşynda şo zatlara men aklym ýetmeýärdi. Serdar, inanmarsyň, gaty bir üýtgeşik duýguda yetkinjeklerden şoňa zady duýmak da eşitmek.